Pakistan'ın 16. dekabrda Peşawar mektebinde Taliban hücumynyň pidaty bolan çağalaryň en atalary oppozisiýa lideri İmran Hanyň ýolunu baglamaga synandylar. En atalar öz çağalarynyň ýasyny tutýan wagtlaryny nowatdaky öýleniş toýuny planlaşdyran Hana garşy şygarlara gaýgyrdylar. İmran Hanyň Tehrik-i Insaf partiýasy Peşawardaky hökümet dolandyrýar. Bir ýerde Taliban goşun tarapyndan dolandyrylýan mektepde 150 golay adam öldüripdi. Makedoniýada universitet studentleri we professorlar paýtagyt Skopje'de protest geçirdiler. Olar ýurdun ýokary bilim sistemasynda teklip edilýän reformalara garşylyk görkezýärler. Demonstrasiýaçylar parlament binasynyň öňünde ýygnanyp, işe gelýän deputatlary jürlük çalmak bilen garşyladylar. Kırgızstan Naryn şäherinde 100 çembe adam ýygnanyp elektrik togunyň bahasynyň ýokarlandyrylmagyna garşy protest bildirdi. Energiýa ministri Kuwançbek Turdubaýew şähere gelip ýurtda girilen täze tarifi düşündirdi we şikayetler dinledi. Öýeleriniň köpüsi täze bahalardan nägile boldy we özlerini baha meselesinde egilişik edilmegini soraýarlar. Olar munyň sebäbini Narynyň Kırgızstanyny iň sowuk ýerde bilen düşündirýärler. Täjikistanyň gümrük gurulugynyň resmileri öz edaralarynyň Rüstem Emamalynyň prezidentiň uluglynyň ýol başçylygyna garaşylşyndan 40 milyon dollar kän girde jalanlyklaryny aýdýarlar. Geçen ýyl general çyny berilen we ýurdun futbol federasiýasyna hem ýol başçylyk edýän 27 ýaşyndaky Rüstem Emamaly medwot ýygnagyna gatnaşmady. Prezident Rahmanyň tanqidçilari onun öz çağalaryny we garnaşlaryny taýýarlyklary bolmasa hem ýurdun ýokary wezipelerine belleýänliginden şikayet edýärler. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.